Türkmenistanyň Amulhadar 2018 avtorallysyna gatnaşjak sürüjüler toporuna enjamlar we sürüjülük şahatnamasy goşuldy. Bu barada Türkmenistanyň resmi mediasy habar berdi. Şol bir wagtda 9-njy we 15-nji sentýabr aralygynda ýurtda geçiriljek bu iri halkara çäretine görülýän resmi taýýarlyklaryň dowamında häkimetleriň ýük we gurulşy awtowloglaryň eýelerinden olaryň hususy ulaglarynyň bu çäre üçin talap edilýänligi habar berilýär. Soňky maglumatlara görä vilayatlerde ýük ulaglarynyň eýelerinden öz hususy ulaglaryna awtoralya hyzmat etmek üçin muhtuna tapşyrylmak talap edilýär. Azatlyk radiosynyň daşuwdaky habarçysynyň 3-nji sentýabrda habar bermegine görä hususy eýçiligindäki gurulşyk transporty awtoralynyň geçjek ýollaryny tekizlemek üçin suw daşaýan agyr ulaglar bolsa agy suwuny daşamak üçin ulanylar. Azatlyk radiosy bu ýagdaýy resmi taýdan häzirlikçe tasdikladyp bilmedi. Türkmenistanyň resmi mediasyna görä Amulhadar awtoralyasynda Türkmenistandan İçeri işler ministrliginiň Awtotransport merkeziniň we Awtotransport boýunça Milli Federasiýasynyň 15 sanly milli topory çykyş eder. Bu toporlar may aýynda synagdan geçipdir. Türkmen gatnaşyjylary vnedorожник, kvadrotsikl we ýük ulag toporlarynda çykyş ederler. Jemi ýarışy dünýäniň 20 ýurdundan 80 çemeti ekipažyň gatnaşmagyna garaşylýar. Şeýle-de prezident Berdimuhammedowyň bu halkara ulag ýarışyna gatnaşmagyna garaşylýanlygy öň habar berilipdi. Uzunlygy 1,5 kilometrlik Amulhadar 2018 awtoralyasy Garawum çölüniň içinden Amudaryanyň we Hadar deňiziniň aralygynda geçer. Yerli çeşmeleriň habar bermegine görä awtoralyanyň dowamında göz öňünde tutulýan çärelere ýurdun her vilayatyndan 700.000 çemeti adam gatnaşdyrylar. Resmi görkezmäge görä her vilayatdan esasan büdjet edaralarynyň işgärlerinden düzülen gatnaşyjylar tanawynyň 1-nji sentýabr çenli taýýarlanmagynyň talap edilýänligini Azatlyk radiosynyň habarçylary awgustyň ortalarynda habar berdi. Gatnaşyjylaryň şol sanda döredijlik toporlaryň awtoralynyň geçjek ýolunyň uğrunda tomoşaçy hökmünde jemlenmegi we toý dabara edip aýdym saatlary ýerine ýetirmegi göz öňünde tutulýar. Yerli ýaşaýjylaryň töwerine görä awtoralya görülýän resmi taýýarlyklar yerli ýylady üçin uly kynçylyk döredýär. Şol sanda ýollar petiklenýär hem ýyladyň hereket etmek mümkinçiligi çäklenilýär. Amulhadar awtoralyasyny geçirmek ideýasy prezident Gurbanguly Berdimuhammedowa degişli. Resmi maglumatlara görä döwlet baştutany taýýarlyklara hut özü gödekçilik edýär we ýaraşyň geçjek ýollaryny hem awtologlary synýar. Ýylyň başynda Gurbanguly Berdimuhammedow gadymy beýik ýüpek ýolunyň uğrundaky Amulhadar awtoralyasynyň ýolundan geçiriljek estafeta üçin döredilen estafeta taýýajagynyň şekilini hem hut özü tasdiklapdy.